aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Men lem yekun fihi salasu hisalin lem yecid ta'mal iman. Her kimde 3 tane ahlak bolmasa, 3 tane kılık bolmasa, 3 tane hasiyet, hususi ahlakı bolmasa, ol adam imanın tagamını dağıtmır dipdir. Bira hilmun yarattu bihi cehlel cahil. Bir yumşak bolmaly, bir düşünmeýän adamlar şoňa telekelik ýetişdirse, sawuk göwerer ýaly, geçik göwerer ýaly. Biri de harama varmar ýaly bir takwalyk gerek dipdir. Biri de ve hulkun yudari bihin nas. Bir de bir ahlaki gerek ki her forma adam ma, gaňyr ba, taş ba, yumşak ba. Adamlaryň ahlaky mutafawat, adamlar bilen mudara edip ýaşan ýaly bir gawy ahlak dipdir. Ey musulmanlar, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın sahabalarından yağa gawurlyk giden sahabalar, ey musulman, suwa gaýnan sahabalar, közüň üstünde gawurlan kebap bolan sahabalar, diri durulup bakeleýän ýaly kesip hayatyň eline düşen parça ýaly kesilen sahabalar, ey musulman dogan. Meger şola asap koşy edilipdir men namjany. Meger şola men namjany ysmaýanmyşmy? Tikendürtende olanky ysmaýanmyşmy? Ot degende olan asaplar eseri ýokmuşdy ey musulman. Olan da eseri barmyşdyk ki. Emma olu şu bir süýjülüge ýetipdirler, şo süýjülük hemme zady hal edýär. Şo süýjülük biziň zendegimizde ýok ey musulman dogan. Ona hemen süýjülügi imanyň süýjülügi. İmanın süýjülügini dadan adam, ey musulman, diri Hudaý üçin bölünmäne razy bolýar. Biz imanyň süýjülügini dadamyza Hudaý Taala şekaýet etýär ey musulman dogan. Biziň imanymyz entek izle ýaty. Fastabihul hayrat, hayrata musabaqa beriň diýär. Musabaqa berende bir 20 kilometr, 50 kilometr, 80 bar 100 min mezekde bir 20 bilen gitsekde ay bar ýasa diýjek. Emma biz sefirde düzenjek ey musulman. Ura bilemiz agantek. Öz Hudaýymyza gaharymyz gelýär ey musulman. Öz diýenimiz formuna zendegi bolmasa. Ona näme diýip imanyň süýjülügini adamlar. İmanyň süýjülügini dadýa. Ondan çy közüň hazırlygy ýuýulýar. Ondan çy dir ýüzülmäni amady bolýar ey musulman dogan. Hazreti Belal radiyallahu taala daşyň etegine agyr daşyň etegine Hudaýyň adyny tutdy. Son Hudaý Taala bilen irtibaty bolmaň imanyň tagamynda atdy. Emma imanyň tagamynda adamlar ondan çy musulman gahar bilen halan işimiz edýär. O bolmady. Gahar zendegiden has bolmaz. Gahar bolmaly, Hudaý Taaladan daş aljak bolsaň gaharyň gelmez. O taada gaharyň gelmese hoşçuş bolmasaň onda bolmady ey musulman.